Marda koronavirus alamatly ketelçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen näsaglaryň akymyna döz gelip bilmeýän adyrnan 3 ketelhana karantina yapyldy. Şeýle-de welaýatyň wekilwagdar etrafynda virusyň täze ojagy tapylandygy sebäpli Garajaköw obasy doly karantina alyndy. Adatlyk radiosynyň habarçysy şu günler COVID-19 çalym ketelçilige ýoluýanlaryň ören köpelýändigini aýdýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marly saglyk işgärleri virusyň ýurtdaky häzirki görnüşiniň ştamy barada anyk maglumatyň ýokdugyny, ýöne onuň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýändigi göz tutulanda onuň uly ähtimallyk bilen koronavirusyň delta görnüşdigini çaklaýarlar. Habarçymyz ketelçiligiň möwjeýän wagtynda Mary welaýat ýokunç keteller ýol öten we Murgap etraplarynyň ýokunç keteller hassahanalarynın karantina yapylandygyny hem aýdýar. Iň agyr hassalary welaýat ýokunç keteller hassahanasyna uğradýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip durdy diýilip tutulmagyny soran yerli saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak şu hepdäniň başynda marda habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Lukmandar koronavirus alamatly ketelçiligiň gerimi häzirki ýaly dowam etse, onda welaýatyň ýokunç keteller hassahanalarynyň karantina yapylmagynyň gaty ähtimaldygyny duýdurupdylar. Hassahanalara düşýän adamlaryň ýygynyň diňe plastik gaplarda nahar eltmäge ruhsat berýärler. Hastalaryň ulanan gaplary desine ýakylýar, olaryň ýanlary bilen hiç zat getirmegine ruhsat berilmeýär. Telefonlary elinden alınýar diýip saglyk işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä näsaglar diňe hassahananyň içinde işleýän lukmanlaryň mobil telefonlary arkaly öz dogan garyndaşlary bilen habarlaşyp bilýärler. Hepdäniň başynda Lewapdaky habarçymyz hem Türkmenabatdaky köp uğurly hassahananyň tutuşlugyna karantina yapylandygyny, şäheriň beýleki saglyk merkezleriniň hem näsaglardan doldugyny habar berdi. Habarçymyz welaýatyň wekilwagdar etrafynda virusyň täze ojagynyň tapylmagy netijesinde Atajanow daýhan birleşiginiň Garajaköw obasynyň doly karantina alynandygyny hem habar berýär. Oba girmek we ondan çykmak gadagan edildi. Bu oba iki tarapdan girip bolýar. Atajanow daýhan birleşiginiň içinden we peşanaly ýoluň üstünden. Bu iki ýoluň uğrunda da polisiýa uloglary ýoly bekläp dur. Olar obadan hiç kimi çykarmaýarlar we oba hiç kimi goýbermeýärler diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häkimetler bu obanyň ýaşaýjylarynyň adyk we senat harytlary derurlyklaryny tiz kömek uloglarynyň kömegi bilen çözmäge synanşýarlar. Oba ýaşaýjylary adyk almakçy bolanda obanyň içinde tiz kömek ulogy aýlanyp haýsy hojalyga nähil adyň gerekdigini depderçe ýazyp alýarlar. Olar hojalyklardan şol harytlaryň puluny alyp gidýärler. Tiz kömek ulogyndaky işgärler adyk sargan hojalyklaryň her birinden benzin pulu diýip harytlaryň pulundan daşary 20 manat alýarlar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä tiz kömek ulogyndaky işgärler spirtli içki sargayan adamlardan onuň bahasyndan başga-da 30 manat talap edýärler. Şeýlelikde 35 manatdan bahalanýan bir çüşe arak 65 manata düşýär diýip ol belledi. Habarçymyz oba ýaşaýjylarynyň arasynda mundan öň etrap we welaýat merkezlerine gidip gadan çedýän ýaşaýjylaryň köpdigini, obanyň yapylmagy bilen häzirki wagt şol maşgalalaryň köpüsiniň pulsuz kösenýändigini hem aýdýar. Olar goňşularyndan çörek dilemeli bolýarlar, şeýle-de gyşyna iýers diýip ýapan bankalaryny açyp iýmeli bolýarlar diýip çeşmämiz belledi. Şeýle dol käbir oba ýaşaýjylarynyň peşanaly tarapdaky Murgap ýaby ýüzüp geçip ýene şol ýapdan ýygyna geçýändiklerini hem aýdýar. Ýapdan ýüzüp geçýän adamlar karantin diýip obanyň girelelerini we çykalgalaryny ýapdylar. Emma biz näme iýmeli, näme içmeli, ony hökümet göz öňünde tutmaýar. Biz obanyň içinde aç ölmelimi? Biz çağlarymyza bir zat iýdirmeli ahirin. Bize azyk bersinler, owadan çykman otural diýip çeşmämiz bir ýaşaýjynyň sözlerini titir. Bu aralykda habarçymyz häzirki wagtda Atajanow daýhan birleşiginiň köçelerini hlor bilen dermanlamak işleriniň hem güýçlendirilýändigini habar berýär. Soňky günlerde bu ýerde uçordan derman sepmek işleri hem has ýygjamlaşdyryldy. Adatlyk bu aýdylanlar barada Mary welaýat häkimliginden we agdalan etraplaryň degişli resmiýetlerinden şeýle-de döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri
bäri ýurtda koronavirus alamatly ketelçilik bilen ketelleýänleriň we ölýänleriň köpelýändigi, ketelhanalaryň karantina ýapylýandygy barada Azatlykda we Garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlary kommentirlemeýärler. 6 awgustda Germaniýa koronavirusdan azatlygyny tekrarlaýan Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekelçilikli ýurtlaryň sanawyna goşdy.